Türkmenistanyň Mar şäheriniň bankomatlarynda naqd pul ýetmezçiligi dowam edýär. Howanyň gyzgynlygy 46 gradusa çenli ýetýän şu günlerde şäheriň ýaşaýjylarynyň ençemesi zähmet we talip haklaryny naqdlaşdyrmak üçin bankomatlaryň ýerleşýän ýerlerine aýlanýarlar. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Mary welaýatynyň habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, bankomatlarda bir näçe gün bäri dowam edýän naqd pul ýetmezçiligi 23-nji iýulda hassa güýçlendi. Dün öýländen bäri Mary şäheriniň tas ähli ýerine şol sanda aeroportda, demir ýol wagzalynda we banklarda ýerleşdirilen bankomatlarda naqd pul ýok. Adamlar jokrama yssyda eller kartly bankomat gözläp ýörler, ýöne hiç ýerde pul tapdyrmaýar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 24-nji iýulda gürrüň berdi. Habarçy iň soňky gedek 23-nji iýulda ýerden Mary şäheriniň Türkmenistan Döwlet Täjirçilik Bankynyň daşyndaky bankomatdan çäkli möçürde pul alyp bolandygyny, ýöne bu ýerdäki pul terişdesiniň hem gysga wagtyň dowamynda gutarandygyny hem aýtdy. Bu bankomatlaryň öňünde 50-60 adam nowata durdy. Bu ýerde her karta 50 manatdan berildi. Adamlar kartlaryny sokup çykaryp her gedek 50 manatdan pul aldy. Mundan ozal adamlar her günüň dowamynda 800 manat puly naqdlaşdyryp bilýärdi. Ýöne bu bankomatlardaky pul hem desine gutardy diýip habarçy gürrüň berdi. Şeýle-de habarçy edara kärhanalaryň işärleriniň ýokary kujaýynyň studentleriniň aglawasynyň zähmet we talip haklarynyň eýýäm 10-njy iýulda plastik bank kartlaryna geçirilendigini hem sözünüň üstüne goşdy. Adatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň Mary welaýatyndaky edarasyndan şeýle-de Türkmenistan Döwlet Täjirçilik Bankyndan telefon arkaly häzirlikçe kommentari alyp bilmedi.